Salam qadirli vatandaşlar, salam mehriban iyleşler. Men yine de öz gepleşigime devam ediyen şu Akbel Tapar ve beylek gıydı vardı. Inni 42 saat vaktiniz geçti ama hiçbirinden ses çıkmadı. Demek siz bu zatlara münasip deyip hesap ediyen. Inni Akbel Tapar hakkında aydamda bu adamının kimdigini siz vatandaşlar yavaş görüp başlarsınız. Ne şugun men dünkü gerek aydınlatlanmayı, şugun men suud etmekçi halkın önüne şul Akbel Tapar diyen adamın yalancıdığını onu men yüzüne bastım. Yine de basacak bir tapar. Ondan sonunun bu yaşlılığını men suuda verecek. Ne için? Tevavi hükman suratda şurayal biri üstüne bir adamın bir şahsiyet, beyleki şahsiyetin üstüne töhmet atan yağdayını, şahsiyetini kimseden yağdayını, ondan publiçni yağdaydı, bir adamın kimseden yağdayını, töhmet atan yağdayını, bu hükman suuda berilenler, vatandaşlar şun yağdınızdan çıkarmağın. Eğer sesiniz çıkarmağın oturan olsanız, bu adam gittiğince beter eder. Sizi şurayalı şantaj bilen ağzınızı yumduracak olur. Bu zatlar yanlış zatlar. Ağzınızı yumup otursanız, o adamlar sizin dipyanıza çıkar. Inni yankı bu yaşlı men şol goyun videosuna men nalip da kazat edemden, suud edemden sonra beyleki gepleşigine yankı 5-6 adam olup devlet kanalına çıkışıdıptırlar. O yerde näme diye inni, o yerde diye Türkmenistan'na diye Triyek sevdasını qaydan bolmaly, adamlar çürkap qaydan bolmaly dip eýem başgaça töhmet atıp başlady. Inni bir hile, ne hile bolsa bahana tapmaly, töhmet atıp meni ortadan ayırmaly. Emma men bula ýaşla duýdurdum owul. Bir näçe gerek duýdurdum. Senin ol tutun guşuňy bir wagt ütüp goýdyk biz. Senin diyen adamlarından delmen. Sen korkacak bolyan adamlarından delmen. Korkacak adam delmen. Yine bir sapar aydiyan. İnnem şu eden etmişim üçün. Menin üstüme töhmet atanın üçün. Ol videomen şahsiyetime dil getirin üçün. Menin şahsiyetimi kemtidenin üçün. Köpçülüğü öňe çıkıp kemtidenin üçün. Men hakda video, yasama video rolik koyup alkaşten komentaryalarında da var, yazan ratlanma. Senin ağzına koyduk mu? İçmellerlekenin, tant etmellerlekenin, denizin oyunu deyip diyen sözlüğün var. Şu ratlan hemmetem senin diyalağına koşulacaktır. Şu ehli diyen ratlanım, aydan ratlanım, ekrana görközden ratlanım hemmeti senin şu diyalağına koşulacaktır. Bulam arası, suutnama senin oturup ekrana çıkıp adamları töhmet atıp yalan yaşırık sözler yamanlap oturuşun ştatların hemmesi girecektir şu diyalağın içine. Inni vatandaşlar ştayda men näder size dinledeyin soňky diýen sözüni ol çaryba triyege qaydypdyr. Triyek söwdasyny qaydypdyr. Adamlaryň çürkap pul alyp qaydypdyr. Ne şular ýaly diyen sözünü dinledeyin hadir men size. Bir ödüne olya çağırıva diýdirýän bir düşünüpsiz bir ýaňly 2 ýyl boldy öňe çykanyna kimdigi näme belli ýa-da öň nämedik gelip durar. Triyek söwdasyny edipmi ýa bolmasa başga bir zatlar edipmi ol ýol ötende diýýärler şol pitçer maçak diýip o taýda adamlar çürkäpdir diýýärler. Aşgabatda ýeni bir zatlar edipdir, çürkak aýdypdyr adamlary aýdyşlaryna görä integon barlamaly şu zatlary bir haýyş etdik we ýerli korrespondentlerimizden o zatlaryň üstü açylar. Bu diýen sözlüğüm üçinem, ýanky diýen sözlüğüm üçinem ýaşly. Sen oňa jogap berersiň, suudun öňüne jogap berersiň ödem. Menin bar işimi, bar piçami senin bilen bolar. Men bar işimem, piçamem senin bilen bolar. Düşündiňmi? Inni ýanky rolü var. Ýanky men hakda meni bir içip biren alkaş, tant etip biren alkaş ýalyp görkezipdir-de. Bul
Näme diýmek adamlar? Bu biriniň şahsiýetine dil ýetirmek diýmek, biriniň liçni durmuşyna goşulmak diýmek, biriniň köpçülüge aýan edip adamyny şahsiýetine degip adamyny kimsetmek diýmek köpçülüge çykyp. Men bu zatlara ýol berermi? Näil pikir edýän ýaşuly sen men bu zatlara ýol berermi? Ýok. Men geçen de param aýtdym. Oýun etjek adamyňy bilmeli, ilki tanamaly. Inni ýanky videodaky men däl. Onu men size häzir dakazat ederim. Nädir ştaýda şol video rolikdaky gyýdyň hakyky özüni, kimdigini men size häzir görkezjek. O gyýy Ukrainadan ekeni. Ady Vika bolmaly. Ady Vika bolmaly. Özüm Zumba trainer bolup işleýän bolmaly. TikTok kanalym bar ekeni. Facebook kanalym bar ekeni. Özüniň YouTube kanalym bar ekeni. Müňläp milyona ýetip barýan abunaçylarym bar ekeni. Özüniň ähli çykarýan videolary şolary ýaly gysgaçyk tandyp goýýan ekeni. Ine şonu men size häzirine görkezýän ştaýda. Onuň şunuň videosyny ogurlap şeýdip ýatap goýanyňyz üçin mene de jogap berersiňiz. Ne watandaşlar men diýjek dadym, ne käbir watandaşlarymyza ýene ýüzlenesi milýä. Şeý diýerler, däm etjek beýdip maskara bolup öňe çykyp bütün türkmene maskara bolýaňyz, ýa YouTube'a maskara bolýaňyz diýip şeý diýen watandaşlarymyz bar. Kommentariýa diýerler-de. Eger häzir men maskara bolmaýyn, owrama gawry bolsunlar, sesimi çykarmaýyn diýsem, ýa aýtdym-da. Bu zatlar beter bolýandyr. Şoňa sesinizi çykarman otursaňyz, bu zatlar beter bolýandyr. Ol adam ertir başga zat diýip çykarar. Düşünýäňizmi? Şonuň üçin her adam eli bilen eden adam egini bilen çekmelidir. Buňa ýürüýte hukuk goraýjy organlar bar. Her ýurtda bar hukuk goraýjy organlar bar. Şol organlarym seniň şahsiýetini goramaga haklydyr. Borçludyr. Her bir grajdanyň, her bir insanyň şahsiýetini goramaga olaryň borçy bar. Şonuň üçin men bu adam bilen bunun eýlep fenemen edip ekrana çykyp fenemen edip oturjak däl. Oy yerli hukuk goraýjy organlaryň özi bu zatlary özleri alyp çykarlar, özleri işlerler. Inni ýanky ýene bir aýtjak dadym bar. Şu adamyň yalançydygyny ýüzüne basaňdan soň bir topar zadyny dakazat edenden soň, subut edenden soň, materiallar bilen, faktlar bilen subut edenden soň ertesi hiç zat bolmadyk ýaly hamy şeýle galyň adam ine görürsiňiz. Ertesi hiç zat bolmadyk ýaly ýene de ekrana çykar, öňkü ýalam dowam eder. Ine şoňaly binamyz adamlar şeýle bolýan eken. Tökmet atyp beren, ol yalan sözläp öwrenip giden adamlaryň enlik bolýar. Yalan sözläp öwrenşen adam üçin ertesi hiç zat bolmadyk ýaly arkaýyn çykar ekrana. Öňkü ýalam gepleşini alyp barar, ne görürsiňiz. Ine men şonu aýdaýyn edim size watandaşlar. Innem söz berşim ýaly 48 sagatyňyz geçdi. Indi men siz bilen başgaça gürleşerim. Diňe hukuk goraýjy organyň üstüne gürleşerim. Düşünüklümi? Bolýa watandaşlar sag bolun.